Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Allah Teala'nın towfygy ýedilenji jelese 95-nji ýyldan Allah Tebarek we Taalanyň ihsanyndan şu bir mowzugy ki Pygamber Huda Aleyhisselam ölümiň hakynda aýdan gürrüňleri. Öňki jeleselerde Pygamberimiziň bir syry aýdan kepleri ki ölümi arzuw etmeli däl. Oň hakynda gürrüňler geçdi elhamdülillah. Indi bir gije Pygamber Huda aleyhisselam Abi Katada radıyallahu anhu rawi ennehu kana yuhaddisu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem merre aleyhi bi cenaze. Pygamber Huda aleyhisselamyň ýanyndan bir jynazany geçirdiler diýýär. Bir jynazany alyp barýarlar gabrystana garşy gömmäne. Ol bir zat eke şu günki gün her günde-de bolupdy. Öz obamyzda-da bolupdy. Her ýerden-de çagyrylyp durlar. Başga obaňkyna gelip obada çagyrylyp durlar. Otam şol alyp barýan adamyň hakynda pygamberimiz diýipdir, Mustarihun ew mustarahun diýipdir. Ýa şi aňsatlyga ýeten adam, ýa şundan aňsatlyga ýetilinipdir. Ýa özi rahat bolan adam, ýa şuň elinden rahat bolnupdyr diýen gürrüň. On fekalu ýa Resulullah, soradylar diýýär, Mel mestarihu wel mustarahu min? Rahatçylyga ýeten näme bolýar, rahatçylyga ýetilinen näme bolýar diýip pygambermizden soranda, pygamberimiz aýtdy diýýär, El abdul mu'min ýesterihu min nasabid dunýa we azaha ila rahmetillah. Wagty bir imanly adam ölende, Şu dünýäň kynçylygyndan, şu dünýäniň muşkilatyndan Allatagalaň rahmatyna duşan adam, ol adam rahat bolan adam. Giňişlige ýeten adam. Wal abdul fajir, teleke adam. Ady musulman, günäkär adam. We ýesterihu minhal ibadu wal biladu weş-şejer wed-dewab, ol adamyň elinden baglar, bakjalar, heýwanlar, hemme zat rahat boluguldy diýýär. Çünki adamzadyň günäsi derekli Nagadar heýwanlara-da näme etýär şada? Baglara, bakjalara ezýet ýetişýär. Zaharal fesadu fil berri wal bahr bima kesebet eýdin nas. Adamlaň ellerinden etýän günäleri derekli, görseň ýagyn ýagmaýar, gahat-saly gelýär, afat gelýär. We şoňa meňzeş zelzele gelýär, sunami gelýär. Şuň hemminiň sebäbi näme musulman doganym? Şu ynsanlaň etýän günäsi. Otam şu taýdan Her bir adam iki bizden ölüp gitýär, şol iki ýagdaýdan has daş däl. Ýa şol adam özi rahat bolupdyr, ýa şol adamyň elinden rahat bolnupdyr. Şu iki ýagdaýdan. Indi kyýamat güni üç ýagdaý boljak. Bir boljak jennetiler jennete gitjekdir. We jähennemiler jähenneme gitjekler. Şu ortada bir beýiklik boljak, oňa Äraf diýip aýdylýar. Adamlaryň sogaplary günäsi des-deň. Hantama umydy bar, biz haýsyndan bolarka diýip. Jähennemiler gözlärlerinde gözlerinden ýaş akdyryp, Ýa Rabbi Alla bizler şulardan etmäwer diýip doga etýär. Jennetiler garşy bakanlarynda umydy bar, ki Ýa Alla biz bagyşlawer diýip doga etýärler. Nahaýatan Allah Taala olary rahmana salyp bagyşlaýar, günäleri, sogaplary deň bolan adam. Emma gabra girseň musulman dogan, gabyrda şije gürrüň ýok. Gabyr Pygamberimiz iki däne gürrüň aýdypdyr ki, Innel kabra rawdatun min riýadil jenne, Gabyr diýerler diýýär jennetiň baglaryndan bir bag, ýogsa-da näme jähennemiň oýlaryndan bir oý. Ta kyýamata çenli şol gabyr ýagdaýy musulman dogan şeýle bolup durjak. Onsoň şo taýdan kyýamatyň awwalky menzili näme? Kyýamatyň menzilleri kän. Ölenden soňra gabyr bar ta kyýamata çenli. Ondan soňra haşr boljak, adamlar direljekler. Ondan soňra bir sejde-i umumy boljak. Ondan soňra mizan terezi guruljak. Ondan soňra syrat köprüsi hak ediljek. Şefaat ediljek. Şoňa meňzeş barahym ta jennete barýançaň nagadar ýagdaýlar barahym ynsanyň öňünde guruljak, algylar geljek, bergiler geljek, her gaýt hesap-kitap boljak. Ozal şu taýda hadysda gelýär, Hezreti Osman ibn Affan razyýallahu anhu iza wakafa ala kabrin beka hatta yebulla lihýetehu. Hezreti Osman razyýallahu anhu her wagt gabrystana baranda, bir gabryň ýanyna baranda şeýle bir aglardy, şeýle bir aglardy, ozal sakgallary ölüp bolardy diýýär. O fekile lehu tuzkarul jennetu wen nar. Oňa diýildi diýýär ki, jennet jähennemden gürrüň bolýar. We fela tebki we tebki min hada. Sen ondan aglaňak, şundan aglaýaňmy diýildi diýýär. Onda diýdi, ol aýtdy diýýär, ki men Pygamber Huda aleýhissalamdan eşitdim. Pygamberimiz şeý diýip aýtýar, ki innel kabra awwala menzilin min menazilil ahire, gabyr diýenleri o dünýäň menzillerinden, o dünýäň merhelelerinden, o dünýäň ýagdaýlaryndan awwalky menzil şu diýdi. Fe in fe in neja minhu, her kim şu gabyr azapdan nejat tapsa, fe ma ba'dehu eýseru min, Ondan soňrakylar asan boljak. Meýdan haşr asan boljak, mizan terezi asan boljak, hesap-kitap asan boljak, name-i amal sag elinden beriljek. Ondan soňra asan boljak diýdi. Emma, we illem ýenju minhu, eger bir adam ýeke, bir zenana ýeke şu gabr azapdan nejat tapmasa, femâ ba'dehu, ondan soňraky ýagdaý musulman dogan ýeňil boljak däl. Ondan soňra ki beter kyn boljak diýdi diýýär. Soňram pygamberimiz ýene bir aýdanda aýtýar, Mâ ra'aýtu manzaran kat, illa wal kabru afza'u min. Pygamberimiz aýdypdyr, men kyýamatyň ýagdaýlaryndan kän ýagdaýlary gördüm. Köp ýagdaýlary gördüm. Emma şu gabryň içindäki zat hemmesinden beter, beter wehşetnak diýdi pygamberimiz. Ýekeje özüň. Indi adam bir azapda bolanda daş-töweregiňde-de bir adam gara bolsa ýene ganymatlaşýaň-da. Emma gabyr täki-tenha seň özüň. Başga hiç bir adam o taýda meni sen bilen musulman dogan boljak ýok. Şu taýdan gabry pygamberimiz gaýgy edipdir. Kâne nebiýu sallallahu aleýhi we sellem izâ faraga min defnil meýit wakafa aleýhi Pygamberimiz her wagtda bir ölini gömülende şonda durup aýdardy diýýär, Istagfiru li ahikum Ine musulman dogany gömüldi, bir topar gumuň aşagyna äpberip gaýdyljak bolupdy, şuň hakynda istigfar ediň, doga ediň öliňiziň hakynda diýip diýýär. Ki wes'elu lehu bit-tesbit, Allahdan diläň ki, şony gaýym saklasyn. O näme diýip, fe innehu el-an ýus'al, şu wagt şu soralýar diýip diýýär musulman. Şo tada sorag bar. Soraga jogap bermeli. Her bir imtihanyň soragy bar. Şu dünýäň awwal-ahyr Allah Tagala 20 ýaş bersin, 30 ýaş bersin, 50 ýaş bersin, 70 ýaş bersin, 100 ýaş bersin, küllen o dünýä gabra gireňde, gabyrdan soňrakyda näme bolsa şu üç däne soragyň üstüne oýnaýar. Sen üç däne soraga jogap taýýarlama musulman dogan. Men Rabbuk, seniň Rabbyň kim diýiljek. Mä dinuk, seniň diniň näme diýiljek. Men nebiýuk, seň pygamberiň kim diýiljek. Üç däne soraga jogap ber. Bes, edafa zat. Men Rabbuk, seniň Rabbyň kim? Rab diýdigi näme? Kime görä bolsaň, şo seň Rabbyň şo. Eger Allah bilen pygamber derňemäni ile görä bolubermelidir diýseň, sen ili Rab tutunypdyrsyň. Eger Alla bilen pygamber derňemäni halka görä bolubermeli diýseň, sen halka Rab tutunyp dursuň. Eger Hudaý bilen pygamber derňemäni aýalyň şol aýalyň yzynda, aýalyň yzynda, sen aýalyňy Rab tutunyp dursuň. Eger Hudaý bilen pygamber deňlemäni fakat öz haý-höwesiň yzynda, pes sen öz nebsiňi Rab tutunyp dursuň, ilah tutunyp dursuň. Allah Tagala şuny Kuranda aýtýar. Eferaeýte, gördüňmi ol bir erkek zenanany? Kim ol? Annamy? Muhammetmi? Ýok, ol adyň üstünde gürrüň däl. Bir adam bar, bir zenana bar, şoň bir ýagdaýy bar. Eferaeýte, gördüňmi ol bir erkek zenanany? Kim men ittehade tutunypdyr, näme tutunypdyr? Ilahehu hewah diýýär. O Elahy Allah däl şoň diýýär. Ma'budy Allah däl şoň diýýär. Rabby Allah däl şoň diýýär. Kim ol onda? Şoň Elahy kim onda? Ma'budy kim onda? Rabby kim? Ilahehu hewah diýýär. Haý höwesini Rab tutunypdyr diýýär. Ýöne näme diýdigi? Haý höwesine görä ýaşaýar. Öz ýüreginiň islegine görä ýaşaýar. Men halanjyram ýaşajak diýýär. Allah Tagala näme diýýär? Şul adam öz hawa-höwesini ma'bud tutunan adam, ilah tutunan adam. Onsoň şu taýdan Kuranda gelýär, Innellezine kalu rabbunallah. Bişek ol erkek zenanalary ki biziň Rabbymyz Allah diýip aýtdylar. Summestekamu. Soňram şoňa gaýym durdular diýýär. Rabbym Allah diýmäň yzynda tozan bar. Muşkilat bu-da Hudaýa bir ýaşajak bolsaň. Hudaýa bir ýaşajak bolsaň muşkilat bar. Elbetde o muşkilat Pygamber sallallahu sahabanyň wagtynda olar umuman kafirligiň üstündemişdik ýöne. Ýöne şu günki gün öz musulmançylygymyzda musulmanydan agahi bolmany şu kafirligiň arasyndaky ahlak, ruhanyýat, fikriýat bilýäňmi? Şu zatlar musulmanlaryň arasynda görünýär. Musulman etýär. Zuyyine lillezine keferul hayatud dunýa. Kafyrlara şu zindigi dünýä awadallanyldy. Maksady şu dünýä. Ondan soňra näme etýärler? Ve yesharune minellezine amenu. Imanly adamlar masgara etýärler diýýär. Kim masgara etýär diýýär? Kafyrlar masgara etýär diýýär. Ýa bu günki musulman musulman masgara etýär. Bir adam gelip pygamberiň sakgalyny goýsa, kim masgara etýär? Musulman masgara etýär. Ve yesharune minellezine amenu. Imanly adamlar masgara etýärler diýýär. Kim masgara etýär? Kafyrlar masgara etýär Kurana. Emma musulman bilmän şuňky masgara etýär. Sure Abese we Tewellaň ahyrynda gelýär. Ýa Weýlül lil mutaffifiniň ahyrynda gelýär. Innellezine ejremu bişek mujrim kafirler kanu minellezine amenu yadhakun. Imanly adamlar görenlerinde gülýärdiler. We iza merru bihim yetagamezun. Her wagt ýeke imanly adamlaryň ýaçan ýanlaryndan geçenlerinde barmak çommaldyp, göz gypyp diýär, gülerdiler diýär. We izenkalebu ila ehlihimunkalebu fekihin. Öwrülip han wadasyna gelende, şol imanly adamlaryň yzyndan jak-jaklap gülşerlemişdik. We iza ra'awhum kalu. Her wagt ýeke şu imanly erkek zenanlary görenlerinde aýdardylar diýýär, Inne haula, şulary görýäňmi? Hawa, ledallun, gomrah bolupdyrlar. Ýoldan çykypdyrlar diýip aýdarlar diýýär. Kafirler Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şeýderlermişdir. Gynansak-da şu günki gün şu ahlaklar musulmandan görünýär. Näme diýip? Çünki musulman musulmançylykdan habary ýok. Musulman Kurandan habary ýok. Musulman dinden habary ýok. Näce habar bolmaly? Şije jelislerde oturmaly, Kurany düşünmeklige zähmet çekmeli, mutala etmeli. Biziň her gaýsymyz kamyl musulman bolmakda musulmanlyga zähmet çekmeli. Bir gün Pygamber Hudaý aleyhisselam mesjidine bardy diýen. Eý şu biziň mesjidimiz ýaly olaryň mesjidi bar, mesjidin Medinetün Nebi. Ki iki rekat nefil namaz okasaň 500 müň rekat bar ahim. Şu tada sogap bar. Pygamber baranda diýe, görse diýe, kennehum ýekteşirun. Bir näçe nefer adam gülüşip otyrlar. Dişleri zatlary görnüp dur. On pygamber olar ýüzlenip aýtdy diýe, Ama innekum agah boluň, bolup duran ýagdaýyňyz näme? Innekum law aktartum zikra hadimil lizzat. Siziň bolup duran ýagdaýyňyz näme? Eger şu dünýäň lezzetlerinden kesýän zat bar, leşagalakum amma ara. Siziň bu bolup duran ýagdaýyňyzda men sizi görmerin diýdi. Gülşüp durňyz, jak-jaklaşyp, ýene bir zat edip, gyýyk-çyýyk, haý-waý. Näme bar ýa Resulallah? Bir zat bar, şu zatlar adyndan alyp galýar. Şony siz köpden köp ýatlaň. O näme? El-mewt, ölüm kän ýatlaň diýdi. Fe'eksiru min zikri hadimil lezzat. Şu dünýäň lezzetlerinden, hawa-höwesinden kesýän zady köpden köp ýatlaň. O näme diýip? Fe innehu lem ýe'ti alel kabri ýewmun. Hiç bir güni ýok ki şu gabyr illa kad tekellem. Illa tekelleme her gün gabyr kepleýär, gabyr kepleýär. Ene beýtul wahde, men ýekelik öýi. Ene beýtul gurbe, men gurbet jaýy. Ene beýtut turab, men gumuň öýi. Ene beýtud dud, men gurçugyň öýi. Inälekem şu tap barsak, biziň bedenimiz zerre-zerre edip iýjekler şolar. Pygamber şol ýagdaýdan aýtýar, Fe iza dufinel abdul mu'min, her wagtyky bir imanly adam gömülse, erkekden bolsun, heleý bolsun, kale lehul kabr, gabyr kepleşjek şo bilen. Öten agşam, öňki agşam men film gördüm. Ki ýer nefes çekýär diýýär-de. Kuran her nämäni aýdypdyr, sünnet her nämäni aýdypdyr. Şunda aňyrsynda bir ilmi taýdan bir bähsler bar ki set-derset şular dogry. Ýer-de nefes çekýär. Gabyr-da kepleýär. Diwar-da kepleýär. Tusebbihu lehu asmanda ýerde her bir zat bolsa Allah'yň tesbihini aýdyp dur. Ýöne welakin la tefkahuna tesbihahum siz olaryň tesbihini aňlaňzok diýýär Allah Taala. Ýer-de şu wagt zikr etýär, diwar-da zikr etýär. Ýeriň ýüzünde näme bolsa, zikr etýär, emma näme? Allah tebarek we teala siz olaryň zikrlerini aňlaňzak. Ýer-de şu taýda kepbejek, gabyr baraňda merhaben we ahlen, beter hoş gelipdirsiň. Seniň gelmekligiňe men beter hoş. Emma wezde diýdi, meň arkamdan ýörüýänlerden beter men seni gowurýardym. Fe-izâ welleýtikel ýewm, ol gün sen sen bu günki sen maňa tabşyryldyň, gözle men sen bilen näme etýän, osam şondan, feýettesi'u lehu medde basarihi, Gözüniň ýeter ýerinden diýýär, giňeljek diýýär gabyr. We ýuftahu lehu babun ilel jenne, Jennete garşy şonda bir däne gapy açyljak. Şol ta kyýamata çenli şol jenneti adam şo taýda görüp ýatjak. Ta kyýamata çenli. Emma Pygamberimiz aýdypdyr sada, We izâ dufinel abdul fajir awil kafir. Her wagty ki bir kafir adam gömülse, ýa bir fajir, bir teleke adam gömülse. Kafir-a kafir. Fajyr näme? Bir günäkär adam. Ady musulman, köpden köp günä edipdir. Şo tak gabra girende kamyl imanly, Allah Tealanyň aýtýanyna imanly bolup girmäpdir. Otam şonda näme bolar? Kale lehul kabr, gabyr o bilen köpleşjek la merhaben we la ehlen. Beter hereket gelipdirsiň. Nahoş gelipdirsiň, hoş gelen zadyň ýok. Sen meniň arkamdan ýörüýänlerden beter seni ýigrenýärdim. Indi sen bu günki maňa tabşyryldyň, hawa, gözle men sen bilen näme etýän? Feýelteimu aleýh, hatda ýeltekiýe aleýh, we tehtelifu azla'uhu. Şondan gabyr şonda şony gysjak diýýär. O pygamberimiz şeýle barmakdan birini el girdirse şu form boljak. Gapyrgalary adam hesap et, emma anyň bir ignejik dürtende heý-waý diýip durýarsyň. Näjre boljak şo sada adam. Ondan soň pygamberimiz yzyndaky boljak ýagdaýy aýtdy diýýär. We yuqayyidullahu seb'ine tinninen Allah Taala şoňa 70 sany aždarhany o dünýäň aždarhalaryndan musallat etjek. Law anna wahiden minha nafaka fil ard. Eger şol aždarhalaryň birden biri ýeriň ýüzüne fakat demini salsa, ma anbatat şeý'en ma bakiyatid dunýa. Ta dünýe dünýe bolar. Şol öwürläp şoň ýeriň ýüzünde zat gögermer. Şijre bir zäherli Ajy zäherli bar ýylanlar boljak. Feýenheşnehu we ýahtişnehu çakjaklar, dişlejekler, hatda ýufda ilel hisab, bihi ilel hisab, ta kyýamata çenli şoparym diýdi diýe, näme diýjek diýe? Şondan diýýär, çakyp durjaklar diýdi. Onsoň şo taýda musulman dogan şo taýdan gaýgy etmeli. Şu wagt eneleň göwresinde zendegi bar. Şu taýda zendegi bar. Gabryň aşagynda zendegi bar. Şular bir-birinden habary ýok. Biz fakat merhele-merhele öe alyp gitýärler musulman dogan. Bara ibn Azib radiyallahu anhu, bu-da rawy, Pygamberimiz diýýär, Harajna ma'a Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem jenazete raculin minel ensar fentehina ilel kabr we lem yulhat. Biz bardyk diýýär, Pygamber Hudaý sallam birden jynaza bilen gabrystana barypdyrlar. Gömmeden çenli barypdyrlar, ýöne heniz gabyr taýýarlanmapdy diýýär. Onsoň fejelese Resulullahi sallallahu aleýhi we sellem, Pygamberimiz oturdy diýýär. Biz-de şoň daş-töwereginde oturdyk diýýär. Göýäki kellämiziň depesinde guş bar ýaly, hiç kim keplänak. Pygamber Huda aleýhisselam diýýär, elinde birden çöp bar, şeýle ýeri gazyp otyrdy, şeýle ýeri şu çöp bilen dörjekläp otyrdy diýýär. Başyny galdyryp aýtdy diýýär, Istaizu billahi min azabil kabr. Iki tarap, üç tarap aýtdy diýýär, şu gabyr azapdan Allahdan penah diläň ýa Allah, Allahumma inni a'uzu bike min azabil kabr. Şu gabryň azabyndan ýa Allah saklawer diýip şoň hakyndan doga ediň diýdi diýýär pygamber. Ondan soňra diýdi, Ve ye'tihi melekan. Ine lekep iki däne perişde gelýär. Ine gömdüňizmi? Gaýtdyň, iki däne perişde geljek. Feyezlesanihi oturtjaklar şol adam diýýär. On feyekulan lehu men rabbuk. Seniň Rabbyň kim? Kime görä ýaşadyň? O imanly adam Rabbi Allah diýip aýtjak diýýär. Meniň Rabbym Allah. Mä dinuk, diniň näme? Dinim Yslam. Men Yslama görä ýaşadym. Feýekulan lehu, Mä haza rejulellezî bu'ise fikum? Siziň araňyzda biri pygamber diýip çykdy-da, şo kim diýdiler diýýär. We Resulullah diýip aýtdy. Allahyň pygamberi-da. Ondan sorajaklar diýýär, We mä ýudrike? Sen Hudaýyň pygamberini näce bilýärsiň? Onda aýtjak diýýär, Kara'tu kitaballah. Men Kurany okydym. Iman getirdim we şonda tassyk etdim, ýürekden şoňa ynandym. Şeý diýip jogap berenden soňra, Feýunadi munadin mines-sema, asmandan Allah tebarek we taalanyň öz sesi geljek, En kad sadaka abdi, Keşe meniň bendäm dogry aýtdy diýip. Feafrişuhu minel jenne, aşagyna jennetden düşek, we elbisuhu minel jenne, jennetden ne bar hem şoňa don geýdirip, weftahu lehu baben ilel jenne, jennete garşy ine bir gapy açyň diýipdir. Feýeti min rawhiha we tibiha, ta ki kyýamat kyýamat boljak, şo taňa çenli mana şu jennetiň hoşboýlaryndan gelip gelip durjak, we ýuftahu lehu fiha madda basari, gözüniň ýeter mukdarynda şol owadanlyklary jennetden näme ynsan görüp ýatjak diýip. We innel kafir we fezekere mewtehu, Pygamberimiz şeýle kafir adamyň ýaňky ölümini ýatlatdy. Bir adam wagty ki şu dünýede Allah tebarek we taala janyny aljak bolanda Allaň aýtýan musulmany bolmasa, Perişdeler höwre gyýylyk bilen şoň janyny aljak. Ellezine tetewaffahumul melaike Ol bir erkek zenanalary ki, perişdeler şolaň janyny aljak. Näporym? Zalimi enfusihim Öz nebslerine zulum edipdirler. Namaz bolmapdyr, namaz jemaat bolmapdyr, üşür bolmapdyr, zekat bolmapdyr, hijap bolmapdyr, yslama görä ýaşamak bolmapdyr. Wagty ki perişdeler gelýär şu zalym adamyň, zalym zenanaň janyny almana, Fealkawus-selam, şonda teslim biz diýip aýtýar. Biz näme diýseňiz taýýar. Mä kunna na'malu min su. Biz telek iş edemzak. Biz nä urýarsyňyz? Biz nä çalýarsyňyz? Urup-urup ahriju anfusakum. Janyňyzy çykaryň diýip diýýär. Zorlap, zorlap janyny çykarýarlar diýýär. Şo telek adamlardan Hudaý saklasyn, bolmajak bolaýly musulman dogan. Şoňa näme etmeli? Zähmet çekmeli. We tu'ada ruhuhu fi jesedi. Telek adamda şo suratynda jan alynandan soňra ýaňkyň ruhy gabra salynansoň ýaňky jesedi öwrülip gelýär diýýär. Ýaňky jesedi ruhy öwrülip gelýär. Oşonda perişdeler gelip oturtjaklar. Feýekulan lehu men rabbuk. Seniň Rabbyň kim? Ha, ha diýip dur diýýär. La adri. Rabb näme bolýar? Ma dinuk. Din näme bolýar? Hä, hä diýip dur diýýär. Onda şu, şu adam eke, inälekem, mä hazar rejul siziň bir adam pygamber meni çykypdyr. Şoň hakynda näme diýýäň? Men bilemak. Şu adamlaň aýtýanyny aýtýan diýip çyk. Men bilemak. Şonda asmandan diýýär, ýamaşjadan bir ses geljek. Ke näme? En kezebe abdi. Ke şu en kezebe, şu ýalan alýar. Aşagynda düşekden ot, jähennemden ot, otdan könek, ta ondan soňra jähenneme garşy bir gap açjaklar. Ta kyýamata çenli musulman dogan Şondan gyzgyn gelip durjak. Arada dos-oglanlaň biri gabrystana barypdyr, bilýäňmi, gabrystana. Antuwak ahun diýýär şu, Omçolda. Gabrystana barypdyr, Süýrgünetdarrak şu Behawetdine ejesiniň bary zyýaratyna barypdyr. Gabyr azaby ynsanlardan, jynlardan başga hemme heýwanlar eşidýär. Bäzen bäzi adamlara Allah tebarek we taala Ybrat gerekli eşitdirýär. Onam şo Hudaýyň bendesi şo taýda bir gabyr azap eşidipdir. Bir zenana bir gygyrýar, dodaklary uçuklap, zordan çykyp gaýdyp barýar gabrystandan. Allah bilýär bar ahim etekde näme barlygyny musulman dogan. Ýa nälekem şi ýaňky Russiýaň özünde ýer gazýarlarda, ýer gazýarlar tabaga tabaga, şi ýeriň üstüne bir şi azmaýşatlar etjek bolup ullakan çukur näçe hektaryň içinde hijä çaklar içinde elenip gelip ýaly gum çykarýarlar. Etegläp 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 gidende bir najur ses gelýär ýaňy. Şo filmlerde aýy etdiler, biz sesini eşitdik, bir wähşetnak ýaly beter wähşetnak. Bir oglanjyk çygyranda, gygyranda adam nagadar bilen gorkýarsyň bilýärmi? Onsoň şo taýda musulman dogan bar, özümiz näme diýeli? Ol bir adamlardan boljak bolaýly, ke inälikem jan çykjak, biz çe hala, çe halama, çe isläýli, çe islemäýli biziň başymyzda ölüm bar. Oşa ölüme teýýarlyk görmeli, oňa bir kyn zat-da däl. Sadaja gürrüň musulman dogan özümizi Hudaý bilen pygambere görä, şerigata görä şonuň berekedine Näme boljak? Dünýämiz-de abat boljak, ahyretimiz-de abat boljak inşallah taala. Öz oglanşygymyz-da bize haýyr berer. Zenan oglanşyk, daş-töweregimiz, malymyzdan-da özümiz keýp ederis. Hemme zat bize näme boljak? Musulman dogan derman boljak. Yzymyzdan hem bir, yzkylarda näme şu form bir gönent-de bar ahim, olar-da dindar bolmagyna sebäp bolar inşallah. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.